Türkmenistanda döwlet wezipelerine saýlanýan dalaşgärlerden prezidente wepaly bolmak we üç arka dogan garyndaşy baradaky maglumatlar talap edilýär diýip garaşsyz neşir habar berýär. 19 iýulda Türkmen News neşiri Türkmenistanda döwlet gullugyna wezipe bellenýän döwlet gullukçylaryny seçip almagyň tertibi hakyndaky resmi düzgünnamanyň nusgasy da aýdylýan resminamany çap etdi. 2018-nji ýylda şol döwürdäki prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň çykaran kararda aýdylýan resminamada ýurtda döwlet wezipelerine saýlanýan dalaşgärlerden edilýän talaplaryň sanawy görkezilýär. Bularyň arasynda beýlekler bilen bir hatarda wezipe bellenýän adamlaryň Türkmenistanyň prezidentine wepaly bolmalydygy, döwlet dilini bilmelidi ýaly talaplar bar. Resminamada wezipe bellenýän adamlaryň şahsy maglumatlarynyň dogan garyndaşlary barada bellenen talaplara laýyklykda doldurulan maglumatlary zerur bolan halatlarda olarda onuň üç arka dogan garyndaşy şeýle hem aýalynyň ýakyn dogan garyndaşlary hem görkezilmeli diýilýär. Şu düzgünnama ministerlikleriň, pudoklaýyn dolandyrys edaralarynyň, merkezi edaralarynyň, häkimlikleriň, ýokary guramasy bolmadyk edaralaryň, ýokary okuw mekdepleriniň guruluş birlikleriniň, olaryň garamagyndaky edaralaryň we kärhanalaryň ýolbaşçylaryna degislidir. Diýilip resminamada bellenilýär. Resminama göre wezipe bellenýän adamlaryň şahsy maglumatlary öwrenmek üçin ilki Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň degişli ornwasarynyň, soňra ýurdun prezidentiniň garamagyna hödürlenýär. Prezident dalaşgäri makullan halatynda onuň şahsy maglumatlary ýürite barlag üçin degişli edara iýerilýär. Şondan soň ýürite barlagyň netijesi ýene prezidentin garamagyna berilýär. Soňra ministrler kabineti bilen ılalaşılıp dalaşgärler barada prezidentin gelen netijesi bellenen tertipde ministrler kabinetiniň başlygynyň degişli ornwasaryna gaýtadan iýerilýär. Soňra ol ministrler kabineti bilen ılalaşılıp wezipe bellenýän adam barada gelenen netijäni ýazmaça görnüşde degişli edara iýerýär. Adatlyga bu resminamanyň nusgasyny öz ýurt içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Türkmenistanda ýokary döwlet wezipelerine dalaşgärleriň ýürite barlaglardan geçirilýändigi, şeýle-de üç arka barlaglary barada mundan ozal hem maglumatlar peýda bolupdy. Mundan maşada habarçylarymyz we ygtybarly çeşmelerimiz döwlet emeldarlarynyň öz wezipelerini ýokarlandyrmak üçin 10 miňlerçe Amerikan dollary möçöründe para bermeli bolýandygy, döwlet wezipeleriniň gizlin satylýandygy barada hem maglumat beripdiler. Etrap häkimi wezipesine dalaş eden öňkü resmi bolsa 2018-nji ýylda adatlyga beren maglumatynda wezipe basgançygyny gözellik bäsleşigine meňzedipdi. Iň täsinleri olaryň ýagny dalaşgärleriň ähretini medisina barlygyndan geçirdiler we olaryň saglygynyň esasy görkezjisi agramyna degişli boldy. Ýagny agyr we semiz adamlar desine çetleşdirdiler. Birinji tapgyrdan geçenleriň agramyny bolsa soň standarta gawat getirdiler. Ýa-da olar daş sypatyna degişli beýleki talaplara görä saýlap seçdiler. Diýip söhbetdeşimiz gurrun beripdi. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri hasaplanýan we adam hukuklaryny berk depelemekde tanqidlenýän Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa baradaky hasabatlarynda ýylyň ýylyna iň ýyzdaky orunlarda ýerleşdirilýär.